Hemen salam, hormatly ýaşlarymyz. Bilşiňiz ýaly bugünkü gurrun döşlüğümizin temasy, öňümüzdäki ýyllarda iň köp talap ediljek kärler we gerekli boljak ukyplar barada bolar. Tema diýsen, gyzykly we aktual temalardan biri hasaplanýar. Sebäbi soňky döwürde ýanky tehnologiýanyň ösmegi bilen käbir kärler modadan gaçýar, käbir täze kärler ýüze çykýar. Elbette bizim ýaşlar hökmünde tutorial ýetgeşmelere taýýar bolmamyz gerek. Sebäbi bilşiňiz ýaly bäsleşik soňky döwürde gatysýa, olardan iň bolmanyna saýlanmak üçin bizim belli bir aýratynlyklarymyz bolmaly. Şoň üçin şu wagtdan özümizi taýinlar ýaly haýsy urlama ösýänini görmek üçin tip bozuny şu tema barada size käbir maglumatlary we elbette de käbir tejribelerimi paýlaşar. Men bu makalany taýinlamak üçin Dünýä Ykdysady Forumunyň geçen ýyl ýanwar aýyna çap eden makalasyndan peýdalandym. Makalanyň ady Jobs of Tomorrow, ýani ertigiriň kärleri adly makalasy. Dünýäniň Ykdysady Forumuna taryhyna bir göz aýlasak, bilşiňiz ýaly ýani nemis ykdysatçysy Karl Schwab tarapyndan 1970-71-nji ýylda esaslandyrylýar. Häzir hem şoň ýolbaşçy hökmüne dowam etýär. Dünýä Ykdysady Forumy dünýäniň iň uly ygtybarly guramalarynyň biri hasaplanýar. Şoň üçin elbetde olaň çap edýän makalalar hem şonça ygtybarly diýip bilinýär. Bu gurama bilşiňiz ýaly her ýylyň umumyň ýanwar aýynda 120 döwletden 3000 ýakyn adam gatnaşýar. Bu ýylky gurama geçirilmedi eger pandemiýa sebäpli. Dünýä Ykdysady Forumuna elbette gatnaşmak üçin size çakyl uğradylýar. Ýöne aýratyn özüňiz gatnaşmak isleýän bolsaňyz, elbette bärik belli bir meçberde pul tölemeli bolýaňyz. Ýani şahsy öz adyňyzdan gatnaşmak üçin $19,000 başlaýan aýtýarlar. Eger kampaniýa bolup gatnaşmak isleýän bolsaňyz, elbette bu agdalyk paýynyň $200,000-dan $700,000 barabardygyny belläp geçýärler. Bu gurama bilşiňiz ýaly dünýäniň uly liderleri, ykdysadyýetçi, syýasy, ilim işgärleri, uly kampaniýalaryň ýolbaşçylary gatnaşýar. Ne geçen ýyl ýaňy belleşim ýaly ertiýeriň kärleri adly makalany çap etmek üçin aşagda da görüşiňiz ýaly 3 tany gurama gatnaşýar. Burning Glass Technologies bilşiňiz ýaly bu dünýä dähmet bazarynaky bolup geçen täzeliklerden habar berýän bir firma. Burning Glass Technology üssü bilen ýanky kärhanalar olardan maglumat satyn alýar. Mysal üçin haýsy işgärler näme iş gözleýänini ýa-da firmalaryň haýsy işgär gözleýänini barada edil şo wagt size maglumat berip bilýän bir gurama. İkincisi Coursera beýleki ady Massive Open Online Course System diýilýär. 2017-nji ýylyň maglumatyna görä 82 milyon agdatynyň badygy hasaplanýar, çaklanýar. Coursera bilşiňiz ýaly Stanford Üniversitetining iksany ýanky professor tarapyndan gurulýar. Bu platformada dürli urlardan ýanky kurslara gatnaşyp sertifikat alyp bilýär. Üçüncüsü LinkedIn. Eger araňyzda işleýänler bar bolsa, LinkedIn işgärleri bilen iş berýänleri bir platformada jemleýän äger uly kampaniýadan biri hasaplanýar. Häzirki wagtda 760 milyon agdatynyň badygy agdalyp geçilýär. 260 milyondan gowra aktiv kullanýan agdatynyň badygy bellenýär. LinkedIn diýsem äger uly kampaniýa, uly platforma. Ma diýişim ýaly şu 3 gurama, şular ýaly makalaryň taýinlanmagyna, çap edilmegine kömek edýär.